Salam Ata TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Milli liderimiz Türkmen TV gazyny Iranyň üstü bilen Türkiýe bermek goýunçylalaşyldy. Türkiýede şer ýurtly talipleriň sany 500 000 ýeter. Trump 9 fevrala Amerika aýlagy güni eglan etdi. Türkmenistan Kyrgyzstanyň ýygyny bilen deňmeden oýnady. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeşkiýanyň arasynda telefon arkaly sohbatdaşlyk boldy. Onuň dowamynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Bu barada watan habarlar gepleşigine bellenip geçildi. Ýurtlarymyz ýangyç energetika puwdagyny köp ýyllardan bäri hyzmatdaşlyk edýär diýip Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy bildi. Hemde Türkmen TV gazyny Iranyň üstü bilen swap usuly arkaly Türkiýe Respublikasyna iýermek boýunça botaş kampaniýasy bilen ilalaşylandygyny aýtdy. Şunuň bilen bir gatarda milli liderimiz elektrik energetika ulgamyna gatnaşyklary ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň Mary-Maşat elektrik geçirjesiniň tassamasynyň Mar döwlet elektrik bekediniň Iranyň serhadine çyn aralygyny gurmak barada teklip edendigini belledi. Şunuň bilen baglykda Iran serhadinden Türkmenistanyň Gumdagy şäherine çyn çekiljek awtomobil ýolunyň ähmiýeti bellenildi. Bu tassamany amalaşdyrmak üçin değişli resminama çekildi. Tassama boýunça Iran kompaniýasy potroç bolup çykýar. Şoňa görä değişli döwlet edaralaryna we kompaniýalara bu tassamany durmuşa geçirmek üçin tawşyryk bermek teklip edildi. Türkiýe Respublikasyda şer ýurtly talipleriň sanyny artdyrmak ugrunda içiň iş alyp baryp 2028-nji ýyla çenli olaryň sanyny 500 000 ýetirmegi maksat edilýär. Bu barada Türkiýanyň ýokary bilim geňeşiniň başlygy habar berdi. Häzirki wagtda Türkiýanyň ýokary okuw mekdeplerinde 340 000 goloýda şer ýurtly talipler bilim alýar we bu görkezji boýunça Türkiýe Respublikasy dünýäde 8-nji orunda durýar. Erol Özvar öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin bilim maksatnamalaryny ösdürmek zerurdygyny bellep, ýakyn Günnogor Afrika we Merkezi Aziýa döwletlerinde täze okuw binalaryny açmak maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Şunuň bilen laýyklykda Erol Özvar tehnologik ugrlarda şeýle hem inženerçilik we lukmançylyk ugrlaryna has ýykyn etmek möhümdigini belläp geçdi. Mundan başga-da Türkiýe Respublikasynyň hökümeti ýokary bilimiň hiýeline hasy ýokarlandyrmak maksady bilen ösüşe goşandy bolmadyk maksatnamalary ýapmagy gözüňde tutýar. Munyň özi diňewirdaşlar ýurtdan has köp talip çekmäge mümkinçilik bermän, eýsem ýurdun bilim derejesiniň hiýelini hem ýokarlandyrmaga şert töredir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump uçary bilen Meksika aýlagynyň üstünden geçip barýaka 9 fevraly Amerika aýlagy güni hökümni eglan etdi we munyň bilen baglanşykly degişli kararnama gol çekdi. Aktamyň habar bermegine görä Donald Trump döwlet edaralarynyň işgärlerine hemde ähli Amerikan halkyna bugünü degişli dawaralar bilen gutlamaga çagyrdy. Ma'lum bolýarly Donald Trump 20 ýanwarda gol çeken kararnamasy bilen Meksika aýlagynyň adyny Amerika aýlagy hökümine üýtgödülmegi babatda değişli tawşyryklary beripdi. Meksika aýlagy Atlantik ummanyň günwatar böleginde içerki deňizdir. Ol demirgazyk, günwatar, demirgazyk we günnogor kenarlar boýunça Amerikanyň Birleşen Ştatlary günorta we günorta günwatar kenarlar boýunça Meksika bilen serhatleşýär. Şöyle hem Kuba adasy bilen serhatleşýän çägi bar. Türkmenistanyň futsal boýunça dynanlar ýygyny topary Merkezi Aziýa Futbol Assosiasiýasynyň gurulmagyna geçirilýän futsal boýunça dynanlar ýygyndalarynyň arasyndaky çempionaty ilkinji dowuşugyny geçirdi. KAFA-nyň çempionatyna Türkmenistanyň ýygyny toparyndan başga Tejikistanyň, Iranyň, Özbekistanyň hemde Kyrgyzstanyň milli ýygynlary gatnaşýarlar. Türkmenistanyň milli ýygynynyň çempionatyň ilkinji tapgyryna Kyrgyzstanyň ýygyny topary bilen geçiren dowuşugy 1-1 hasabyna deňlikde tamamlandy. Birinji oýun gününiň beýleki dowuşugynda Iranyň ýygyny topary uly hasap bilen Özbekistanyň milli ýygynyny ýeňleşe sebäp etdi. Ýygyny toparmaz çempionaty ikinji dowuşugyny 10 fevralda Özbekistanyň ýygyny toparynyň garşysyna geçirer. Bu dowuşuk Aşgabat wagty bilen 16:00-da başlanar. Ýeri gelene bellesek, halkara ýaraşy dowuşan we şäherniň tenis we suw görnüşleri köp ugurly sport toplamynda geçirilýär. Ine mehriban müştaqlar, Ata TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.